Hazar deňiziniň türkmen kenaryna Awaza Dostuk Mekana atly halkara tans we folklor festivaliniň jemleýiji 3-nji güni oňa gatnaşyjylar Ruwaj atly gemide deňiz boýunça gezelenje çykdylar. Hemde deňiziň kenaryndan döredilen Awaza milli syýahatçylyk zowlugynyň gözelligini deňiz gurşagyndan synadylar. Soňra festivala gatnaşyjylar bu giň gerimli forumyň ýapylyş dawarasyna jemlendiler. Festivaliň ýapylyş dawarasynyň dowamyna gowşurylan diplomlara münasip bolan daşary ýurtly mehmanlar, şol sana sunugat ustatlary türkmen topragyny oň ajaýyp künjegi bolan Awaza milli syýahatçylyk zowlugyny özleriniň mähirli we hakyky türkmen mehmansyýarlygy bilen garşylananlyklar hemde forumyň guramaçylykly we ýokary derejede geçirilenligi üçin hoşarlyk bildirdiler. Soňra Awaza Dostuk Mekana atly halkara tans we folklor festivalina gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyza ýüzenme kabul etdiler. Onu sunugat ustatlary Awazada bolan her günleriniň şatlygynyň, dawraly konsertden täsirleriniň bagtyýarlygyň mekanyndan bagt paýy bolup, hakydalaryna baky orun alanlygyny bellädiler. Hemde muň üçin Türkmenistanyň çoňur hormatlanylýan prezidentina alkyş we hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Festivaliň ýapylyş dawarasy oňa gatnaşan döredijlik toporlarynyň bilelikdäki konserti bilen jemlendi. Konsert maksatnamasy baý mazmunly bolup, ol tomoşaçylarda uly täsirleri galyrdy. Konsertiň dowamyna festivala gatnaşyjy ýurtlaryň folklor we tans toporlarynyň çykyşlaryna da aýratynlykda uly orun berildi. Artistleriň döredijlik çykyşlary uly şatlyk bilen garşylandy. Olaň her biriniň ýerine ýetirjiligi, milli özgörüşlügi bilen tapawutlandy. Dostlukly ýurtlaryň sunugat ustatlarynyň çykyşlary bilen utgaşyklykda ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna wekilçilik edýän tans hemde folklor toporlarynyň degişlikde ýerine ýetiren çykyşlary da festivala gatnaşyjylarda ýatdan çykmajak täsirleri galyrdy. Biziň jemgyýetimiz dan bäri parasatly we özgörüşli türkmen folkloryna ýokary baha beripdir. Hemde uly sarpy goýupdyr. Folklorymyzda kıssa eseri, şagyryýat we aýdym saz aýratyn sazlaşyk döredýär. Milli tans sunugaty hem türkmen sunugatyna möhüm orny eýleýär. Oň özgörüşli dili şahyrany sözüň üstüne ýetirýär we türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuşyny, arzuw we isleglerini aýdymlyk bilen beýan edýär. Muň şeýledigine konsertiň jemleýiji çykyşy hökmüne ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň birleşen folklor we tans toporlarynyň gatnaşmagynda ýerine ýetirilen gadymy Kuştepde tansyndan hem göz ýetirmek boldy. Şeýlelikde Awaza Dostuk Mekana atly halkara tans we folklor festivali tamamlandy. Ol durly halklaryň saz sunugatynyň köp öwüşgünligini, milli däpleň özgörüşlüligini şöhrelendirdi.